Azatlygyň yerli habarçysy Sewitiň ekrançylyk meýdanlaryna aýlanyp, Lewap welaýatynyň häkiminiň prezidenti ýalan hasabat berenligini aýdýar. Türkmenistanyň hökümet başlygy her hepde diýenýäli hökümet mejlislerini, iş maslahatlaryny geçirýär we degişli ýolbaşçylaryň hasabatlaryny dinleýär. Ol hasabatlarda köplenç tutumly işleriň edilýänini gaýdalyp, ululy özü stanlary getirilýär we käbir nägileliklerine garamazdan prezident özüne berilen hasabatlardan kanagatlanma bildirýär. Bir 3-nji maýda geçirilen video şekilli iş maslahatyna hem şeýle boldy. Türkmen Döwlet Habar Gurulugynyň anyklaşdyrman beren habaryna görä, Lewabyň häkimi Amanylyýewiň hasabaty Sewitiň kärenneçileriniň gowa çekişini tamamlanlyklary baradaky habardan başlandy. Türkmen mediasynyň habarlaryndan görnüşine görä, olarda her ýylyň mewsumlaryna laýyklykda şol bir mazmunly hasabatlar berilýär we şol bir tawsyryklar gaýtalanýar. Emma soňra gazanylan ýa gazanylajak üstünlükler barada berilen maglumatlar durmuş ýüzünde tasdiklanmaýar. İl içinde gülalygullyk habarlar diýip bilinýän hasabatlaryň gowa çekiş baradaky bölegi azatlygyň derýadaky suw pesligi, gowa çekiljek ýerlere ýuguş suwlaryny tutmakdaky kynçylyklar, suw nasoslarynyň ogurlugy, Reýke suwlaryny ulanmak barada berilýän tawsyryklar barada beren maglumatlarynyň ýa-ýanyna gawat geldi. Gowa çekişini dol tamamladyk diýmek bilen Lewabyň häkimi prezidenti ýalan hasabat berdi. Aslynda Lewapda gowa çekişi inne başlandy diýip azatlygyň yerli habarçysy 4-nji maý güni giýişlik ekin meýdanlaryna aýlanyp geleninden soň habar berdi. Onuň sözlerine görä, Farab Darganata ýolunyň boyundaky gowaça meýdanlaryna inni suw berilipdir. Aprelyň başynda habarçy Lewapda ýuguş suwunyň ýarpy hem tutulmanlygyny, häkimetleriň ogurlanan suw nasoslaryny gözleýänligini habar beripdi. Yerli habarçynyň soňky anyklaşdyrmalaryna görä, daýhan hojalyklarynyň käbirine gowa çekişi 40% töwereginde amala aşyrylypdyr. Ýöne ýaňy suw çekilen, ekişe taýin edilmedik ýerler hem az däl. Şeýle-de habarçy bilen anonimlik şertini aýry-aýrylykda gurlaşan bir näçe kärenneçiniň tasdiklamagyna görä, Darganata, Däne we etraplaryna ýuguş suw tutulmadyk müňläp hektar ýeri bar. Şu aralykda yerlerini şordan ýuwmak, tehnika, dökün, ekiş aladalary bilen başagay bolan kärenneçi daýhanlary ýene bir mejbur ähmet, ýüpekçilik talaplary hem aldyradýar. Darganatada häkimetler raýatlardan döwletiň ýüpek tawsyryklar üçin pul ýygnaýar. Her kärenneçi we mollum 15 kilogram pile pulny 1500 manat bermeli. Yerli häkimetler her kilogram pil üçin 100 manatdan pul alýar diýip habarçy yerli ýaşaýjylara salgylanyp aýtdy. Başsaka geňeşliginiň, Krançowa geňeşliginiň ýaşaýjylaryndan 15 kilogram piläniň pulunu alýarlar. Kärenne ýer bolan raýatlaryň ählisinden pul ýygnaýarlar. Emma o bolarda köp adamyň çörek puly iň uly gaýga uruldy diýip azatlygyň söhbetdeşleri aýtdy. Türkmenistanyň döwletiň ýüpek tawsyrygy adamlary Sovet ýyllaryndan bäri Tomsun ıssysynda ýaşamaly salkyn jaýlaryndan çykmagy, tut ýapragynyň gözlegini sergezdan bolmagy mejbur edýär. Emma ýylda millionlap agaç naharyny ekýän ýurtda adamlar tut ýapragy üstündäki dawada bir-birine şikayet ýetirýär. Tut ýok, gurçuklara bermäge ýaprak tapylanok. Darganatada tuda gazy tut ýapragy üstünde turan dawada 8 çemes adamyň bir-birine şikayet ýetirmegi netijesinde 4 sany jenaýat iş açyldy diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä, arçynlar tut meselesini çözjek hem bolmaýar. Olar diňe adamlary gorkudyp kärenne ýerini alar diýip pile pulny almagy bilýärler.